Assalamu dostlar. Bu wagt bolsa Metro Manilanyň, Metro Manila şäheriniň Burgos Street. Şol köçede häzir görkezeýin. Bu Metro Manila diýip, geçenki wideomda Manila diýdim, bu bu gezekde bolsa Metro Manila diýip başlanym, ünseren bolsaňyz. Manila paýtagt şäheri. Metro Manila bolsa başga şäher eken. Başga şäher diýip gitýär. Ne bäri şu wada sagat o diýen iş däl, bir sagat 10. Oho, ýagşam ýagyp başlady. Bärem o zat, aý şo gijeki Klublar bar, zatlar bar. Şo ýer. A, bu da neme, kiçi boýlulaň kluby. Hello bro, can I take a video? Aý şular ýaly klublar zatlar. Okay. Why, sir? No, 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 I don't go. Just I want to take take a video. Take video. Huh? Hello, good star. Hello. Hello. Ýagşa ýagyp boldy. O ýagyş ýagýança bizem arkamdaky şu kluba girdik. Içinde wideo aldypmydylar, ýöne bolşuna görä çalarak aldym. A tak girip oturmak bolýar, indi zat alyp iýip zat bolýar. Ýöne wideo aldypdanoklar. Ýöne gelseňiz gaty gowy ýer eken Botox. Edil ýagyş şu wagtam edil doly goýanok çalaja. Damjyklap dur. Bu da, bu da klub. Bularam Ay karoç şu köçe uzak oýna klub da. Beýne ady belli. Filippin Manila diýseň, hemme kişi bilýän adamlaryň kellesine göni şu köçe gelýändir be. Eý, ine ahyryn geldik kafede. Ha, türkler hulk diýýär şuna. Halka. Harry Potter. Superman. Men bilemok. Näme bu kinoda zatda barmy? I'm not sure if pwede multiple na tao. Pwede naman sa siguro. Ano? Pwede naman pwede mag-inom yun. Açyp duranok bu da. Ýok. Spider-Man. Superman. Eyvallah. Человек Паук. Hakyky eken ha. Men pikir etdim. Prosta bir eee näme Maket etdim muny. Ýok, hakyky eken. O, bu da idare bolýar. Kafe Bäri. Ee, gije gündüz de 24 saat şula. Ýöne käbir klublar bar edil, e, olar ana ýaňky köçedäki, ine şu köçäniň özünde. Olar gije gündüz 24 sagat däl. E, olar ana agşam 4-e 5-e ýapylýan bolsa, muňa sen. Gowja ýaman. Dörde bäşe ýapylýan bolsa, ýene sagat sekize, dokuza açylýan, onsoň ýene 24 sagat ýalak boldy bolýar gije gündiz. Da. Bu gowy eken, gaty gowy gördüm men muny. Gowy. Menen köpüsini tanamam hala. Mbappe bar. Ýene bärde ýaňky ýalak. Tuvalet eken. Men hem pikir etdim. Adamlar dur bolmaýar. Mesela. O maşynada aýratyn. Oturyp ýetýän. Ey, ýaman ugur ýene men şunu diýýän. Toý. Bilýänler bilýändirler bu multigi nägilikdigini. Bundan çıktık. Bir biram zat da. Biram zat da dostlar. O, şu köçede lay. Lazy boylar köp. Gaty köp. Hawa, gyzlaram ba indi. Näme üçin diýýän. Şu wagtda köçede üns berýänsiňiz. Gyzlar zatlary. Şu gyzdyr öýtýän köp diýeni gyz däl şolar kiçi ýagdaýda. Hemem nälik bir zat aýdaýyn. Ine bular wideodan utandy. O zat Puluna gitýän gyzlar da indi gönüläp aýdaýyn indi bilem. Eý indi arasynda o ýagdaý pes bolup etýänlerem bar ýöne ýagdaý bolup hem etýän bar. Eý karoç şo tema girmäýin. Gowy zat däl her kimiň öz durmuşy özi bilýändir. A tak gowy şowruň ýapaýyn. Diýjek bolýanym ýöne men näme üçin açdym o temany? Hawa hemme ýurtda-da bar oňa söz ýok ýöne edil köp ýurtlarda bular ýa açyşan däl-de. Onam geçdim içinde ladyboýlar bar. Ladyboýlar bilmeýänler bar bolsa neme bolýar? Oglan oglan gyz-da. Öwrülen. Ulan zat satýar. Derman ol bul. Olam ýene ýaňky tema degişli zat. Dermanlar satýar. Pikir etmäň eýleki narkotik zatmyka ýok onýaňak däl. Şu wagt wideo alyp duranymy bilip indi wideo kän gelenoklar. Aslynda ýaňy Wideosyz gezip ýörkäm indi ana şonda hemmesi eý näme eýleň beýleň pul aýdyp da ýör gideli zat diýip ýok otur gerek däl sag bol gerek däl zat diýseňem ýör ýör diýjek bolýar ine şu arkamdakynam görýänsiňiz görünýärmikara bilmedim karoç şolam ana gaşymdany kakyp başlady diýjek bolýanym arasynda Wideo bolsadam açyçanlaram bar entek maňa duş gelenok kän ýöne şu wagt alyp ýörün olyn wideony görüp meňkide osnownoý gaçýalar. Aý nä her kimiň öz durmuşy özlerine biz goşulmaly däl. Özleri bilýändir. Bolýa wideony dowam edeliň. Gelmäň diýjek däl dostlar. Gelmez ýalak ýer däl. Hakykatdan hem owadan ýer. Ýöne özüňiz bilýänsiňiz näme etip näme etmeli däldigini. Şoň üçin gelseňiz hem birinjiden ýeke gelmäň. Ikinjiden hem seresap boluň. Üçünjiden hem etjek işiňizi biliň-de. Ýaňky derman satýar diýýänimiz näme? Indi bar zat aýdyp otyryn-a gönüläp, hiç ýeri gizlin zat ýok. Indi gönüläp aýdanda indi ýaňky derman satýanlaram o zat. Häzir düşünersiňiz. Şu şu taýyp Amerikadan zatdan köp adam bilýär. Gelýänlerem asnownoý esasy zady ýaşuly adamlar gelýär. Onsoň ýaşuly erkek adamlar. Onsoň şoňa görä özüňiz düşünersiňiz. Heh, Türkmenistana salam beren dostlar. Huh? I'm from Turkmenistan. Turkmenistan. Where's that? Central Asia. Asia? Not Yeah, Europe? yeah, yeah. No, no, no. Uh, How many hours there? From here, 6 hours. 6 hours. Yeah, Not so far. yeah, yeah. Oh, where you go? Are you blogger? Huh? Blogger? Yeah, of course. Oh, where you go? I just travel. Take a video. Take video. Yeah. Maybe Huh? you like baby? Ah, no, no, no. Thank, thank you, thank you, thank you. Ene. Men näme sebäpden gürleşip başladyk ha zat diýen olayım. Akadymsa zat ekeni. Ýaňky gyzlaň zatlaň tipa başlygy. E, howa ýaman. Gaty täsin o bärde-le. Sebäbi ilki gelen wagtymyz-a gül ýalak howa. Birdenem jala gelen ýalyk ýagyş, suw, sil. Boldy indem ýene ýaňky ýalak bir şo taýda bir ýarym sagat ili bir sagat zat ýagandyr, ýagan bolsa. Ýöne şu köçe zada meňzeýär. Tailand. Phuket, Tailand, Phuket, Pattaya şu taýlara meňzeýär. Edil Manilada-da gözledim şular ýalak. Ýaňky paýtagt şäherinde ýöne paýtagt şäherinde hiç ýer tapmadym bular ýaly köçäni. Bu ýaňky aýdyşym ýalak Metro Manila. Şu Metro Manila başga şäher bolsa şu taýda bar eken. Bu da ýene bir klub. Ey, karoç sana oturmak gerek däl. Iki tarabam diňe klub. Bu da 7.24. Ay doňuz bar eken da. Doňuz kafeda. Hany şu tarapdan gidip göräýelim. Gelseňiz dostlar, zada geliň. Meň-ä berjek maslahatym bäri hawa edil haýsy bir ýurda gideňde hökman birinjilikde görmeli ýeri paýtagtla oňa söz ýok welin ýöne paýtagtyna geleňizden soň hökman başga adalara geziň diýjek bolýaryn. Diňe paýtagtyna gelip gitmäň. Gelseňiz başga ada gitjek bolsaňyz soňundan şolar ýalak bolsa geliň. Bolmasa diňe ýörite paýtagt şäherinde boljak-da. Oň üçin gelibem oturma geleniňe kän degenom. Bir şu ýaňky köçe Ibram zady bar. Taryhy ýerleri bar eken, az däl, köpräk. Walla ondan başga bir üýtgeşik täsin galdyryjy zat men-ä tapmadym. Bir owadan zat hiç hili. Ana o da oglan. Daşyndan gyza meňzeýändir, ýok, oglan. Hemem bara bärde şäher bir ýatmaýan ýaly o bara. Gije sagat, aý ýok, gije de däl, daňa çenli la. Şo gije bazaram şon ýaly, bu ýerlerem şon ýaly. Onsoň gören bolsaňyz, geçenki wideoda bardyr, goýan wideomda Maniladaky gije bazar. Şo taý bar-a, gijemika diýdim men. Ýok, gije däl, daže gündizem gaty köp adam. Ýöne gündiz ýoldaky şo gök önüm, et zat, şo zatlar satýanlar ýokdy. Şo töwerek durşy-da zat eken, mol. Uly söwda market, söwda bazarlar, söwda marketler. Onsoň gündiz-ä o taý işleýär, mollar işleýär, gijesine-dem. Köçe bazar işlerde. Kebap diye. Bäh. Şu wagtam açyk zatlar bar-ow. Bazar diýeli. Bularam bazar diýemka. O taraflarda hiç zat yok. Geljek boldy ýöne wideo alyp duraryn görüp aýlanyp geçdi ýaňky. Häzir şu taýdan ýene bir gezek aýlanaly. Onsoň gaýtsagam bolýar. Otele tarap. Ay, binigyan bulaklak mo, ha? Binigyan bulaklak mo. Ay, oo lang. Ay, teka lang. Ine wideonyň soňuna geldik. Eger-de halan bolsaňyz laýk basyň. Eger-de şuň ýaly wideonyň dowamyny gelmegini isleseňizem agza boluň, laýk basyň. Ýene-de görmeýän dostlaryňyz bar bolsa, tanyşlaryňyz, zatlaryňyz wideolary iberiň, olara-da görsünler. Belki gaýtjak diýýän bardyr Filippina zady gezelenje. Şonuň üçin kiçirägem bolsa bir maslahat bolarmyka diýýän. Gelmäkä indi näme-de bolsa görüp wideony görüp azajygam bolsa netije çykaryp, şoňa görä peýdaly zatlar aýtdymmykam diýýän. Eger-de halan bolsaňyz ýene bir gezek aýtýan laýk basyň. O köçeden-ä gaýtdyk dostlar indi magazyna geldik. 7 gije-gündiz. Häzir bir zatlar iýişdirip, ondan soň ertire taýyn nesip bolsa. ganun kadali sabihin to, no? Sige na, huwag ka nang mahiya. Ano ba yun? Pwede ba kitang ligawan? Depende. Balon ora. Magazynyň Kahit kung içine liligawan görkezäý. mo ko, siguraduhin mo lang na single ka. Ayoko maging kabit, kagaya ng mga naririnig ko Na sa akin, pero hindi hindi pa ako nakakabawi sa'yo. Pero okay lang yun kasi mahal na naman kita eh. Napaka-corny mo talaga. So, yung tungkol dun sa tanong ko, ano na? Oo na, pumapayag na ako. Talaga? Thank you! Thank you! Uy, ginano mo nga yung boses mo. Sige na, mauna ka na. Mamaya na tayo mag-usap. Sasagutin ko lang to. Hello? Ine gowy görýän zadym baton. Hello, ma! Hi, Bunso! Ýadyralar Kamusta senmi? kayo? Okay naman ako dito. Kayo? Kumusta kayo dyan? Ikaw, Bunso, kamusta ang pag-aaral mo? Okay naman ate. Mataas na ang grades mo eh. Naku, Bunso, keep up the good work, ha? Proud na proud si ate sa'yo. Kayo, ma, kumusta kayo? Ne? Matulog ko na rin si ma. Zatlar şular ýaly paket. Paketlerli kagyz. Nakakalungkot lang isipin na disposable ang Ay, tingin sa wala akin ka ng ba? kapatid ko. Hindi naman ako nilunod basta-basta. Ha, Naku, wala na akong Ýa gowy görýän diýen zadym. Matagal ka na natutunan sa sleeping lounge? Mahal! Baton. Ba't hindi mo agad sinabi sa akin? Özüň almaly geregini görünýärmi görünenokmy? Pinili ko Görünýär. ilihim lahat ng to sa'yo kasi mas gusto Şular ko ýaly mag-focus ka sa sarili. gapdaldan hem Mahal ketçap kita. maýonezini berýär. Kailanman, ayokong iparamdam sa'yo ang bigat at hirap na pinagdadaanan ko sa O buhay. zat. Mahal naman eh. Para mo naman akong ginawang inuuto. Ýaňy Nangyari zat na ang nangyari, o Andres. köçeden Wala gaýdamda akong magagawa doon. gaýtjak bolýan ol bir taksist aý şuny ýaly näçe ol azajyk gymmadrak aýtdy bolýar. Aý bolýan bir maňa zat edip beräýdä diýen internetden bir programmalary bar bir grab diýip şondan edip beräýdä diýen motor dagy çagyryp beräý. Onsoň näçe bolsa sen onlaýn töle men onsoň saňa nagt bereýin diýen. Aý bolýar diýdi. Ondan o taýda arzan bolýar da indi. Hemem motor çagyryp bolýar. Aý bor diýdi. Geldi ony. Maňa da ber diýýär. Indi geldi zat indi gidibermeli o taýda. Tagam tölemändirem-de, indi hiç ýeri onlaýn tölemändir o puly. Men saňa bermelimi, oňa bermelimi diýsem aýtýar. Oňa da bermeli diýýär, ýöne maňa da berersiň azajyk zat diýýär. Garoç şon ýaly hiç zat bermän gaýtdyk. Zat beresimiz ýokdy, almasak. Sa'yo, huwag mo akong iwan, please! Şo ýaly dostlar. Wala naman tayong problema, di ba? Ikaw, mahal pa rin Wideony sa akin. halan bolsaňyz Hindi mo laýk kailangan goýuň. gawin to. Andito lang ako mahal sa'yo. Iwan, please naman. Kausapin mo ako. Tagam bar-a ýöne gaty gowy şu batonyny. Aý içindäki a bu içinde neme? Börek, sygyret i ketçup maýonez biram çörek. Üýtgeşik zat däl. Gowy eken tagamy. Arkaýyn islendik bir Seven Eleven diýip şu magazin islendik bir zadynda bardyr. Şular ýaly batonlar edil daşyndan iýmäni halamasaňyzda edil tagamlaryny zatlar. Ýalan närazy şäherde bir käbir ýerlerinde ýöne hemme ýerde däl käbir ýerlerinde bir nähili diýsem janyňa ýakmaýan bir ys bolýar-da bir porsy ysy. Onsoň iýmitden gelen ol özlerinden gelýär ol ýöne iýmitlerinden hem azajyk bir hili. Ol bular üçin gowudyr ýöne biz öwrenişmämizden indi görmämizden şon ýaly zatlar bolýar. Nu gowularam bardyr indi indi barlap göreris galanynam. A tak diýjek bolýanym birden gelip gelen ýagdaýyňyzda birden daşyndakylary halamat ýagdaýyňyzda-da mine şu magazinden arkaýyn özüňiz zat edip iýip bilýärsiňiz.